Garfield'in şagalaňy. Bu wäşiligi döredijiniň taryhy. Garfield, ertirlik naharyňa gel. Olar uzak hemde şadyan ýaşapdyrlar. Ýür garwanaly. Bu näme üçin beýle garaňky? Ertiriňiz haýyrly bolsun ýigitler. Men şunuýmylymy? Iýber, eýýäm sähär wagty. Menen tek ýatyryn. Ýigitler, bugün uly şowhun. Bilýän? Gülki bayramy. Onu bilýän? Olya Garfield. Bu gedek men näme etmekçi bolýanym bilhany? 78-nji ýyldan bäri edip beren şol bir tansyňdyr da. 78-nji ýyldan bäri şol bir tansyň? Ýöne bu gedek bu ýylyň men ýylymdygyny bilýän. Ýok bolup giden şowhunyň bäsleşiginde ýeňiş gazanarsyň. Olya. Olya, gülü beriň. Mene ahlas edýän, beýlekler öli. Köşüş, her ýyl kim ýeňýär? Men. Biz eýýäm öz meýilnamamyzy taýýarladyk. Bilýärmi, sen Arlin bilen tanysaksan gowy bolardy. Ol köp ýyl bäri şol tarlygyň arzuwyny, jon men onu etip biljek däl. Bolýa. Sen näme diýäň? Ören gowy, berekella. Sen näme diýersiň Garfield? Umuman bir samsyklyk. Men it bilen ýaşaýan öz itim bilen. Ertiriňiz haýyrly bolsun oglanlar. Ertiriňiz haýyr. Ertir dawaralygyn. Owo, gülki bayramçylygy. Bu gedek näme oýlap tapdyň? Soranyň üçin sag bol. Ey Hudaý. Gitaraly çykyş. Bakaçan gotorarka. Arlynyň ýanyna gitmeli, dogrymy? Neme, men bolsa başga bir zat. Men eýýäm kyssasyny pikir etdim. Ony studiýolara görkezärn. Ey, meňem siziň bilen gidesim gelýär. Saňa näme diýsem käm? Sen şowsuz ýok, bütünlüý
Sen ören kizjik hemem gysga. Yok. Asla sen sahnada görnüsüňem yok. Yigitler, Garfield, meňem şu ýyl tanty dedim ýelýärdi. Arlin näme de bolsa bir zady çalyşmak näme gerek? Biziň çykyşymyz has gowy. Menem bir gelek özüslänim edip bilermi? Men güllençe men soram oga. Gowy gül. Sen maňa ýeterlik baha bereň ok. Sen edil mermer heykeli alsy sen ýan. Sen maňa ýeterlik baha bereň ok. Bu sen şowhunyňmy? Sen hiç zat almarsyň, çyşyk girdenek. Çyşyk girdenek. Çyşyk. Besser. Jeff. Ertirin hayır John. The entertainer of the year. Bömen, salam. Bömen. Salam. Salam Randy. İşler neçik? Ören gowy. Gül ýaly. Seret. Ýagdaýlar nähili? Randy, meni ýam olar ýalzady gördüm. Näme de bolsa bir täze zat oýlap tapmaly. Eger towşan şyrdagy ýiraýse, o nälik bolar? Zelda, andyçýan. Men sen gözüňde ýyldızlar görýän. Sen näme barady? Ertir bayram. Sen bizi güldürürmükäň? Pikirlenip göreýin hani. Muşdoklaň keypini bozaýma? Zelda, sen näme? Önüs veriň. Betty. Hemmeňiz ümsim bolan. Ertiriňiz haýyr dostlar. Şowguny başlamazdan öň biz turgunlaşyp geçeriz. Siz tertip boýunça o jaýa geçäýiň. Vay Charles. Salam Eddie. Garfield. Bayramçylyga taýýarmy? Men utmaga taýyn. Eşdişime göre garşydaşlaň güýçli ýaly. Ay, meni hiç kim ýeňip bilet ýokla. Basym biler. Garfield. Iňmir ökde gülüşdirjüýüniň ýeňi şadanjak 30-njy gülki bayramynyň türgenleşigine hoş geldiňiz. Öz bilişiňiz ýaly ertirki şowhunyň geçiş tertibi şol sanawda görkezilýär ýaly bolar. Garfield häzir çürdepe çykdy. Ýöne oň üstünligi ýene gaýtalanarmyka? Oňa şüphelenme ýigit. Başlamazdan öň men sizi eminler bilen tanıştyrmakçy. Men kömekçim Betty. Comics Studiosundan Benita Stegman. Biz bile çykyş eder söýdipdim Benita. Sen menden boyun kiçi Walter. Hawa. Ondan soňam Billiň aýaly Bonnie. Kim üçin ses vermeligini sen bilýän Bonnie? Meni gyssama. Men bu mesele çynym bilen çemeleşýän. Egerde men aňyrbaş ýanurlyş bolaýan bolsam bir hepdelik. Sen meni satyn aljak bolýarmy? Ha? Yok, jenap.
Hanım, maňa dyrnaklamy tertibe salmagy wagt boldy. Gowy söz çykyşyny tertipleşdir. Enne bolsa, hanımlar we jenaplar, Garfield'i garşy alalyň. Garfield. Minnetdar Charles. Bu şowuny täzeden alyp barmaklyk nähili ýakymly. Dogrusyny aýtsam, onu ýeňiş gazanmak hasam ýakymly. Garaçynım, men öz gizliň sirrimi size aýdaýyn. Men özümiň ýeňiş gazanjakdygyma inanýan. Sen eminleri satyn aljakmy? Sen ejeň pul sanaýamy? Yok, beýle wraňsa adam däl. Ýagny gülüşdirji bolmak üçin gowy drama artisti bolmaly. Çiýişik. Häzir görkezäýerin. Maňa men kömekçim gerek bolar. Biz geçen ýylky çykyşlamyzy gaýtalar. Iň gowy filmden iň gowy sahnany 30 sekundda. Bond. James Bond. Edidim, men tüýkürýän. Özüňe bir seret. Men Tarzan. Bök. O diri. Men yeňdim. Men yeňdim. Men pikirimçe bizeýem Kansasda däl öýdýän. Men älim jakanyň hükümdary. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa, maňa ünsberiň. Birinji artistň sahna çykmagyny haýyş edýän. Salam. Arlin, saklasana. Minnetdar. Biri bu gezek näme? Ne sen ýazgyň, sen aýdýaň. Biz Garfield'i kimi şuň mumya bolarys. Men Howwa diýip jogap bergen. Howwa, wagt geçýär. Ondan soň Garfield, inni biz. Men jogap bergen. Garfield şu ýyl men çynym bile tans edefim gelýär. Arlin, biz ýeňeriz. Bize başga hiç zat ýeňiş getirmez. Başga has möhüm zatlar bar. Men onu eşitmändim. Garfield, gel men özüm üçin etmek isleýän zadym edeli, he? Ýene demi. O nähil tans? Tango, Garfield, bu ören ajap bolar. Ine şu işi giyip bilersin. Näme? Muny giýmesem tango tansyny edip bolmaz. Besedin. Yok, men başarman. Sen maňa söz berdiň-ä, jenap. Men pikirlenmegi söz berdim. Men degişmelim hemişe ýeňiş gadanýa. Tans edesiň gelýän bolsa özüňe yaran gözü. Kimi? Sen bilen men tans ederin. Oy, bu kim? Tanışmaga ruhsat ediň. Ramon. Maňa bolsa alakaň ýyty gelýär. Garfield? Sen tans edesiň gelmeýändiňe inamyňmamy? Anamma. Öňe Raymond bilen tans ediber. Ramon. Tapawdy ýok. Men bir özüm çykyş ederin. Üstünlük kazan. Senem.
Senne ikimiz üçin hem yer tapılarmy? Siz üçinmi? Men hemde men egom üçin. Elbetde. Arlynyň başga ýarany bar, Ramon. Ol ören şatlananlar diýip pikir edýän. On hareket edişine teretsene. Ütköşkvat ýokla. Beýjagadan bagtda çüwdi. Ol nirden tapdyka? Hani Garfield nirede? Men oň adyny bir ýerde eşitipdim. O näden bolýara? Näçe wagtlap ýalandan beýdip bilerkä? Arlin bilen Ramona sag bolsun aýdalyň. Ören owudun. Inni Garfield çykyş etmeli. Öňe dostum. Sen hiç kaçan bir özüň çykyş etmändiň. Men başalyp çykaryn. Bolýa? Üstünlük arzu edýän. Hani Garfield nirede? Men bärde. Çykyşyň ady näme? Näme diýseň şo bolar. Hawa jenaplar, näme istese şonu edýän Garfield. Hani bol. Sen mamla odi. Biz şugun mumya meňdiýäs. Wagt garaşanok. Ey Hudaý. Bu ýigit samsyk. Sen razymy Arlin? Bolýa Ramon. Başga ýol bilen gideýin. Dowam edeli. Brad boy. Bolly, men bir ýigidi gördüm, ol ören kiçijikdi. Hany näme-de bolsa bir gulkulzada aýt girdenek. Häzir. Aho, ýigitler, men mermer heykel. Sen maňa kemmaha garaýan. Bu jaga degişmäňi eýýäm ýüzgede geçdik. Näme-de bolsa bir täze zady oýlap tapmagy wagt boldy. Men bäseşikde ýeňiş gazanyndan soň men size tanysy etmege öwredörün. Söýgüllüň tanysy. Bu ören gyzykly boldy. Yeri näme boldy? Men birinji gezek ýeňildim. Dagy näme garaşýadyň? Arlinsiz hemme zady çalyşmaly. Oňa da wagt gerek. Ýöne wagt ýokda. Bäseşigem ertir, tizrek hereket etmeli. Eger sen üýtköşük bir zat etmeseň, hiç kim muňa gülmez. Maňa suw gerek. Näme? Hiç zat. Bir erte kokakpdym. Hemmäňde minnetdar, ertir duşşor. Sen bilen tanys etmek ören ýakymly Arlin. Sen meň dürdänäm. Ummandan gelýän sazlary dinlemek näýeli görýäň?
Men yine de güldürmek başararın. Näme? Ertirin hayır odi. Ertirin hayır men oýarjym. Näme gyssan ýaň? Men bilýän bugün gülk bayramy. Men näme de bolsa bir gülkül zady oýlap tapmaly, özüm tiz tapmaly. Men ýene de şo ertekini okap jogabyny gözledim. Yigitler, ertirlik edin mene gelin. Mümkün jogabyny sülödänesinden gözlemeliler. Ertiriniz hayır, odi. Görnüşüňe erbetdäl, sen ertir naharına taýarmy? O saňa yarar. Sebäbi men tagam duýşum ütgeşik. Ýene näme? Hat gatnadyjy bolan molýamyň. Odi. Men ijek bolup synanyşaýyn. Nahardan soň oýnarys. Salam. Gittik. Bollula, odi. Odi, häzir däl. Men Ramonyň näme taýarlaýanlygyny bilmeli. Bolýa, men açmagymy isleýämiň. Howo. Köne bukça. Sen onu nerden tapdyň? Kitapdanmy? Sen näme şo wada aýtmadyň? Men hemme taraplaýyn owadanlaryn. Ören gowy. Arlin, men bägülüm. Men diýenlem marada pikir edensiň diýip umyd edýän. Haýş edýän, razy diýäýsene. Howa. Amina bilmedim Ramon. Ähli gözel zinanyň içinde sen iň gowusy. Ever grace my presence. Ey Hudaý. Olary men ören gowurýänligimi sen nerden bildin? Ramon owadan gyzyň nämen gowurýanligini bilýär. Men bilen tans etmäge razydyň aýdaýsana. Bu zadyly howuň salgysy. Diňe şuur oýunça gitmeli. Men şo howuz taparyn, sugununam içerin. Onsoň hemmeler gürülşdirip bilerin. Howo. Howo. Anan makkyn. Zadyly karta. Diňe özüňe bel baglamaly boljak. Zadyly howuz kime gerek diýsene? Bolýa, Surat Alyas. Motor. Maňa jadyly howuz gerek.
öňü bilen uly ýol tapmaly. I'm gonna be the new king. 2, 3, 4. Garfield. Aýdyl şýaly, beýle bir ýakynam däl ekeni. Ene bula şäher, bulam tokoy, salgyda hiç satýaly boli. Hawa, biziň gidişimiz dogry. Bu jadyl tokoy. Hey, look. Seret. Yere bu näme? Biziň wagtymyz ýok. Şowhuny sanlyja sagat galy. Ýür. Gaty ýöremesene. Bagyşlaň. Tokoýa girmezdiňiň siz görkezmelere seretmeli. Özüňize yer belläň. Tanıştyrlyş bir näçe minutdan başlanýar. Ýeri onsoň Tokoýdan gelen nä tanış? Jenap Serkerde haýş edýän. Oturuň. Hoş geldiňiz. Siz jadyl tokoýa geldiňiz. Bizde eýmenç aýlar bar. Kä wagtlar men öz-özüme gorkudýan. Ýöre bersem bolýamy? Sen bol. Men gutorup barýan. Krokodillardan ägä boluň. Olar her ädimde gabat gelýärler. Seni lakluk hataýan kim görmez? Dostum, biziň wagtymyz az. Gülüşdürjü suwly jadyl howuz nirede? Elbetde o ýerik iki ýol bar. Aýsana, haýsy goloy? Ýöne öňü bilen suwala jogap bermeli. Ýöne dogryny aýtmaly. Hana aýt, sen özüň hereket etjekmi ýa-da başgalara bil baglaýamyň? Men hemişe bir özüm, maňa hiç kim gerek gel. Ören gowy jenap. Berik geleýin. Ahir soňy bollu. Geňzat. Yekece minut. Salam.
Yeron soň bu nähili ýol? Siz gowy diňlemediňiz öýdýän. Mümkin. Men bu tarafa gitsek. Bolýa, akıllym, men näme etmeli? Hani aýdyň, siziň özüňiz hereket edýäňizmi ýa-da başgalara bil baglaýaňyzmy? Men hiç hili kömekden boyun gaçyramak. Bolýa. Siz bärik. Şu dogry ýolmy? Ýol hemişe dogry. Ýöne siz dogryňyzy aýtmaly. Günüňiz şowly geçsin. Minnetdar. Vay bo. Yeňile düşmedi. Salgyda çatyryk ýokdy. Diňe aýy. Salgyda ol küçüjikdi. Kart sayla. Sen bizi iýmezmiň? Eger saylap bilseň iýmen. Bolýa. Siz haýsy kart sayladyňyz? Kerpiç hal ýedilik. Jenap, siz ören mamla. Men muny näle diýenligimi menden soraň. Bawar geň zat. Bolýa, ýene bir gezek. Biz biraz gyssanýas. Hiç wagt beýle zady görmändim. Inni bolsa biz gideli. Ýene bir gezek, siz halarsynız. Körpeje. Näme eje? Ýör agşamlyňy, bu ýigitlerem göýber. Eje. Ýör bolmasa şüle sogar. Jadyl howdy gözleýäňizmi? Siz onu näde bildiňiz? Hemmeler bu ýere gülki suwuny içmäge gelýärler. Adamlar oňa gereginden artyk baha berýärler. Gülki saňa tebigi sowut. Men oglumyň keýaly. Hot şeýle. Ýöne hemmeler edil oňýal bälçik bolup bilen okda. Ýol görkezer diýip pikir edýän. Soň derrew öýe gel. Bolýa eje. Şeýlelikde biz sagamy ýa-da çepe. Howza şugun ýetmek üçin öz ýüregiňize ýeriň. Şeýtseňiz dogry bolar. Ýok, gerek däl. Bu mataly ýigrenýän. Mataly men gowy görýän. Körpeje, nahara gel. Men gitmeli. Häzirlikçe hoş ýigitler. Bolýa. Ýör odi. Howza şugun ýetmek üçin öz ýüregiňize ýeriň. Şeýtseňiz dogry bolar. Saga gideli. Näme? Näme? Ýüregimiz çepde bolsa, çepe gitmeliýek bolýamyň. Näme hemmesi şeýle ýöne koýdurýarmyň? Bolýa. Hajuly belkä bilen gidenden bu tiz bolar mukadyp men umyd edýän.
Hani Garfield nirede? Men anamım yok. Men sana unduzdım, onsoň Onu soňuna goýaýyn. ol şowhun alyp barmaly. Biz ýene bir sagatdan, esdiýänmi? Biz ýene bir sagatdan maşlaýas. Ony kim çalyşyp biljek? Men size kömek edip bilerin. Şowhuny men uly höwes bilen alyp bararyn. Well, Onny näme? Öňe. Odi. Daşlar gymylýa. Ony gyjyklasaň, ýygyrylýa hemem gülýä. Inni biz ýzymy-da gaýdyp bilmeriz. O ýerde krokodiller bar. alligators, Odi. Siziň anaňyz barmy? Bu ýerden öwrülip geçse de bolar. Siziň çynyňyzmy? Çynyňyzmy? Owa, gara çynym. Şeýlemi, ýeri biz näme etmeli? Krokodiller gülüşmän gowy görýär. Ýöne olary bilýänler az. Olary güllüriň. Onsoň geçip bilersiňiz, eger olar gülmesin goýsalar. Ýene de bir zat pikir ediň. O dogry aýdýar. Hemmesi degişmäňiziň näýil gyzykly bolmagyny. Yumurtqa kelle. Ondan soň ol saňa yumurtqa kelle diýdi. Men düşündim, ýör, Odi, haýwanlar güýmär. Sağ olun, sağ olun. Yigitler, ýene de jadyl tokoya gelmäge şat. Ýolda bize näme bolanlygyny aýtsam, siz inanmarsyňyz. Bizi taladylar. Bir yigit geldi de, ýa-ha pul beriň, ýa-da ömrüňiziň 9 diýdi. See, because Peşekleň 9 ömrü bolýar. Peşek bolmak kıyın. Şogun kuun saçanlaň bir gaby näçe durýar. then Anan marsaňyz. Olar güneloklar. Sen güldürip bilen ok. Bu pişiklere täsir edip biler. Ýöne olar pişik däller. Krokodilleň öz degişmeleri bar. Hawa, bolgusyzrak bir zat tapmaly. Bolgusyz? Görýäňmi? Mehellän samsyk gurrunlar bilen güýmäp bolar. Şolaň derejesine çenli pese düşmeli boljak. Berekella. Ýör, Odi. Kömeňiz üçin sag bolun. Eslän wagtyňyz. Näme pikir edýäň? Olany başarar öýdüp pikir etmändim. Hakyky. Inni garaşyp biljek gel. Biz başlamaly ahry.
O gülkü berýän suwly hakyky jadyly howuz. Tizrek. Öňe, ey Hudaý, öňe. Men oň aňsat düşmejegini bilýärdim. Hey! Öýde kimem bolsa bir wamy? Atlary sakla. Näme kynçylyk ýüze çykdy? Men bälçikligiň suwuny içmäne geldim. Näme? Bary şomy? O saňa näme gerek? Sebäbi men bälçik däl. Häzir göräýäris. Hany bir degişmäýt. Çıra satyn almak üçin näçe towşan gerek? Bir, eger olam taýýar edilmedik bolsa näme? Gülkünç däl. Men bilýän, ýöne men näme etmeli? Sen pişikmi? Hawa. Anan nirmadyň. Sen otardyňmy? Hawa, sen gülkünç däl. Men ýaňa aýtdym-a. Maslahat. Nähili? Köprek güllürji suwundan iç. Ýagşy, sen tutuş howuz içmeli bolarsyň. Geçiveriň. Geçelgän açýaňyzmy? Men siziň hyzmatkaryňyzmy? Sömülü beriň. Sen dostuň ýumurtga keldi. Başlamagy wagt boldy. 1, 2, 3. Akşamyňyz haýyrly bolsun hanymlar we jenaplar. Gülkü bayramyna hoş geldiňiz. Biziň alyp barjymyz Garfield gije galya. Gijrek geljek. Biziň mihmanymyz Ramony garşylaň. Akşamyňyz haýyrly bolsun mehriban tomoşaçylar. Men adym Ramon. Men heniz kiçijik pişikligimden bäri haçanam bolsa bir wagt öz ýatan gutymy taşlap, şular ýaly ajaýyp jaýda çykyş etmegi arzu edipdim. Men şowgunyma hoş geldiňiz. Men siziň hemmäňizi görmäge şat. Suwsuzlyk horladymy? Ay, ýöne güllürji suwundan içesim geldi. Häzir gidýän. Güllürji suwdyňa jadyly köllü ba. Bu şo dämi? Elbetde ýok. Biz ony başga ýerge geçirdik. Bu şäheriň galynly suwlarynyň akýan ýeri. Ervet däl. Ring a ding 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 ding. Ring a ding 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 ding. Ring a ding ding. Ani köllýärdi. Beýle tiýdäl. Saňa uwe şeýlik suwy näme gerek?
Men şu soraga eýýäm 10-njy gedek jogap berýän. Assa siziň özüňiz kim-ay? Beýlekler üçin jogap beremok. Ýöne men Fred zatly gurbaga. Siz hakykymy? Bagyşlaň, men sizi tanamanlaryn. Siz gaty bir kitaba-my? Hawa, bir wagtlar bolupdy. Siziň bilen tanışmagy ören şat. Men köle alyp gitseňizden, men şu şeýine gaýdaýyn. Ol şeýle bir ýeňli iş dälmi diýip gorkýan. Elbetde. Öňü bilen özüňiziň degişme, gülkä bolan duýgularyňyzy görkezmeli. Men häzir onu nädip görkezeýin? Men gyssanýadym-da. Onu başladyk. Şunamy? Tegelek, taýak, onu ähili togolok. Bir zat tosama gowurýan. Bu ýöneköý taýak däl. Gowurlan ilany kim buyurdy? Siz bilen iş salşmak gara görgüy. Aýryň muny men boýnumdan. Enne näme de bolsa bir zat etmeli. Başarman, näme üçin? Etmeli zaty eýýäm özüňiz etdiňiz. Ene men näme arada aýtdym? Men onu bilemok. Bagyşlaň, men taýak bilen gözbagçylyk edip bilemok. Öwrenmeli bolarsaň. Indi men wäşi bolup bilerinmi? Ýok, menden daş alyp gidýänsäň. Men ondan hiç wagt ýadaman. Ören ajap. Ustadyň aýdyşy komediýa, kimem bolsa biriniň tragediýasy. Someone else. Beýnan şu zatlary halamok. Oň ýaly bolsa, saňa gerek zat ol näme? More humility. Rehimsizlik. Diňe şeýdip tomoşaçylary şatlandyryp bolar. Ýadyňda sakla, gep sende dälle. Tomoşaçylyň şo barada, tomoşaçylyň şo barada pikir etmegi. Siz bu ýerde näme arada gurrun edýäňiz? Sen diňlän okmy? Nämäni? Eger sen diňlän bolsaň, sen siýahadyň her ädimi sen üçin sapak. Frezi tanışmagy ören şat, ýöne men ören gyssanýan. Aýdym bilen geliber, bitaqat. Bu näme? Ýene bir sinag. Sen suwuň üstündäki köprüde dursaň, eger dogryňy aýtsaň ýoluň dowam edersiň. Unharmed. Bu näme mollugy? Öz bedeniň ýagdaýyny aýtmaly. Ay adaty bedenne mümkin ol biraz nemeräkdir. Bolya, boýnalýan men semiz. Bolya men çişik bolya. Semizligiň näçerek? Ay goýsana.
Ýagşy, men şeýle bir semiz göli haçanla deňze girenimde suw joşup başlaýar. Men şeýle bir semiz göli tutuş bir atam ýerin. Men şeýle bir semiz göli bir gedek şeýle bir köpýdim göli iki sany ýigit açlygyndan öläýdi. Ören gowy. Sen bälçik bolman başardyň. Beýle güler ýaly näme? Özüň barada degişmek hemişe gülkünç bolýar. Eger sen öz kynçylyk çekýän ýerlerini tomoşaçylar bilen paýlaşsaň, olar sana öz seslerini bererler. Goý olar senden has gowy gülüşdünder, ol gülmezlikden gowudur. Ýeri indi näme? Meni gujokla. Gujoklamalymy? Men sana gowunýan. Sen öňe aýgytly ädim etdiň. Is there Bu gonna köp wagtlykmy? Ýok. Bolýada, suw nirede? Hol ýerde. Nowatdaky degişmemi? Ýok, suw şo ýerde. Şundan ýöne köýzat ýok. Ýok, gowy teklip. Men jedel ederdim weli minnetdar. Sag bolun. Üstünlük arzu edýän çişek. Size yaranır diýip umyd edýän. Inne bolsa men sahna Jeff çagyrýan. just Hoş geldin ölçeksiz. Siz bu yere nädip düşdüňiz? Lift bilen. Onu soň siz näme aýtmadyňyz? Sen soramadyň da. Nämäni? Degişkenlik bu soraglar. Näme üçin ördökler ýüzýär? Kenardan. Hey, Cleveland'da bolanmamy? Maňa suwalmak mümkinmi? Eger ol sana gerek bolsa, men bular ýaly uzaklygy näme üçin geldim? Senne hemme zat barmy hadi pikir edýän? Ýene de mataly torýamyň. Eger ol sana gerek bolsa, al. Minnetdar. Howa. Wäşilik tagamy. Wäşilik? Biz onu gorap saklaýar. Eýýän başlady diýen. Sen bir zada düşünmeli. Şu suw içmek bilen sen özüňe jogapkärçilik alýan. Bize wagt boldy. Bayramçylyk eýýän başlandy. Kömek